السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والعقيدة، واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم آتنا أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. الله تبارك وتعالى بارسا مدن اتيان طاعات عبادت درمدي وخيرات إحسانات درمدي والدين والديانة يولنا تسكيان ذهمت درمدي اذ أذمت درقاهنا قبول مقبول إلثن وهم مذا دوغن غارنداش مدولن إناتلار مدولن أيوتر مدولن وأوه غارنداش هم مذا إك دنيا سعادت وقننمك وفلاح وثن بأيدليان وبإشتليان وغض النسيحة درا هم أيديانا هم إشتيانا أملتمك توفيق مثلا. Gelelim mübarek tefsirimize inşallah bir gece Sure-i Zelzal'ın ahirki 3 tane ayetinin tercüme ve tefsirini aydıp değiştirir. Karışan Sure-i Zelzal'ı tilavet edip beraber. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ zulziletil ardu zilzâleha ve akhracetil ardu athqâleha ve qâlel insânu mâ leha yevmeidin tuhaddisu akhbâraha bi'enne rabbeke evhâ leha yevmeidin yasdurun الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله العظيم. سلامت بول. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها. Ol bir vakti ki yer titremekliğini titrethe. Ve ahracetil ardu athqalaha. Ve yer öz içindeki bolan ağır zatları dışarı çıkarmana dursa. Ve qalel insanu ma laha. Ve insan aysa وهبيرا نعم بوليان خادير يومئذ تحدث أخبارها شلونا ير öd içindeki bolyan haberleri gurrun berer بأن ربك أوحى لها. Ey Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem, doğrudan da senin perverdigarın şu yere emredendir ki keplediğir. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. شلونا adamlar gruh olacaklar tayin ki öv eden emellerini görürleyalar. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Her bir adam ki bir zerre alacak yaxşılığı eden olsa görecektir. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Ve her bir adamı ki zerre alacak günahını etse, telekanı etse de görecektir. Bir mübarek suredeki bolyan gurrunla Müslüman da valla. Evvelki 5 ayağının tercüme ve tefsirini geçen hafta aydıp değiştirip de ama 6. ayette Allah-u Zülcelal'ın beriyan peygamberlerinin biri يَوْمَئِذِ يَسْتُرُ النَّاسُ أَشْتَاتًا لِيُرَوْا أَعْمَالَهُم. Kıyametin ahvalatlarının biri. Şolunna kıyamet gününe adamlar gruh olacaklar
tainke li yurav şolara köküdüler ýalam öz eden emellerini. Bir gün server-i serdar-ı alemiyan bolan, mefkar-ı mevzudat bolan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem ol mübarek Peygamberimiz narahat bolup, gamgin bolup däni oturanmış. Şonda defeden Hazreti Cebrail aleyhisselam inip gelipdir. Ya Muhammed inna rabbek yakra'ukas selam. Ey Muhammed, ey Peygamber, Hudaý Taala sana salam aýtýa we sana aýtýaýyn ki, näme boldy meniň peýgamberime, näme zat meniň peýgamberime narahat etýär diýip soraýa. Eger sen diýki Hudaýyň özi bilse-de. Aham şonda peýgamberimiz aýdypdyr, dogry meniň narahatym, meniň fikrim, meniň gaýgy edip duran zatym kıyamatda ümmetimin däni ýagdaýyny gaýgyda otenipdir. Aham Cebrail aleyhisselam diýipdir, kıyamatda gaýgatýanyň kafir ummetin gaýgatýanyny we ýa-da ähli islamy gaýgatýanyny diýipdir. Onda men ähli islam la ilaha illallah şonu aýtýan adamlar gaýgatýan, şolary näzire tanýaryn kam. Şeýle mahşer meýdanynda mu'min, musulman, kafir hemmesi bile bir yerde boljak bolsalar, men öz ummatymy näzire tanýaryn ol kafir ummatdan diýipdir. Şonda Cebrail aleyhisselam peýgamberimiziň mübarek elinden tutup da ýöronda men taňa bir zat köküdenni bir kabristana eltipdir diýär. Bir yatan kabra sağ ganatyny gurup däni kum bi iznillah diýipdir. Tur Hudaýyň ijazati bilen diýipdir Cebrail aleyhisselam. Şonda kabryň içinden bir ak yüzli nurany adam haybatly la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah elhamdülillahi rabbil alamin diýip zikr edip turup gaýdyberdi. Aham Cebrail aleyhisselam diýipdir, öwrüliýdiňe diýipdir. Ol adam ak yüzli, nurani, ak ýylmaşly ýene de ýyzyny öwrülip de kabryň içine giripdir diýip. Aňyrraga baryp da sol ganaty bilen bir kabry gurupda kum bi iznillah tur Hudaýyň ijazaty bilen diýipdir. Onuň üstünden bir yüz gara ýygynmaşly aňyr baş narahat besbelli üstünden belli wa waylah wa natmata wa hasrata ökün suwarsan wa diýip de bir kafir insan turupdyr diýär. Öňkü musulmanmış, ikilenci kafirmiş. Aham ya Resulullah diýipdir. Kıyamet gününe aynı şu musulmany kafirin turşy ýalyk hemme musulmany kafir şu form turjak diýipdir. Mu'min we musulmanlar ak yüzlü bolup, nurany bolup, hatda ak egynmaşda haybatly, azamatly bolup da kelimeni gaýtaryp da turjaklar. Amma kafir insanlar ört qara bolup da, qara egynmaş bilen kıyamatda turjak diýipdir. Ummaty sen ak egynmaş bilen tanýarsyň, ak yüzlü nuraniyetlik bilen tanýarsyň ya Resulullah diýipdir. Aham biz kıyamatda iki ferga boljak musulman dogalla. Kur'anyň da aýtýanlary şo. Yasturun nasu ashtata. Adamlar guruh boljak, bir guruhy ak egynmaşly, ak yüzlü, nurany boljak. Aham ewinden bir ferişta hada waliyullah. Aha Hudaýyň dowasy gelýär, aha Hudaýyň dowasy gelýär diýip täni gıýgyrmany durjak diýär. Amma ýene bir guruh ola yüzü qara öllerde ökünüp täni narahatlyk yüz bilen barýarlar. Olaň izinden ewinden feriştalar hada aduwallah, aha Hudaýyň düşmeni gelýär, aha Hudaýyň düşmeni gelýär diýip gıýgyrjaklar diýär. Hudaý daklaryň. Biz kıyamatda şu iki guruh bağlayan musulman dogalla bizim etmeli adamı şu wagtda gaýga etmeli. Aham Peygamberimizin de bir sünnetlerinin biri inşallah hemmemize emel etmekde nesip etsin bir owadan zat bar musulman dogalla. Şumat 5 wagt namaz üçin däret kılýarsa, däret kılamızda
her bir uzvi yuwanda, her bir azany yuwanda bir qaw etmeli duasy bar, sünnet tariqatynda aýdylan. Yüzüňi yuwanda bir qaw arabi etmeli duasy bar. Eger bilsek, şonu edeýin, bilmesek de türkmençasynda etsek bolar. Allahumma bayyid wajhi yawma tabyaddu wujuha awliyaik ve la tusawwid wajhi yawma tusawwidu wujuha a'daik. Ey bar Hudaýa, ol bir günneyke senin däni awliyalaryň, senin dostlaryň ýüzi nurani bolup da ak boljak, şol günde men ýüzüme agardy bar. Ve ey bar Hudaýa, ol bir günneyke sen düşmanlaryň ýüzi garaljak, ol günde men ýüzüm garaltma berlip däretde ýüzüm ýuwup durmagyň şu dua etmeli. Bilsen aşa Arabi, bilmeden de sade suratına şu mefhum bolsa bolýar. Ey bar Hudaýa, kıyamatda yüz garaljakdyr, yüz agarjakdyr, şu moga bizim yüzümüz garaltma ber. Agartýanlardan ede bar diýip de şu duany hukman edeýin. Aha, iki guruh bolly. Gaw dikkat edin. Mu'min musulmanlar we munafiq we kafirler. Yawma idhi yasturun nas ashtatan li yuraw ta şolara köküzler ýalap amalahum amalleri. Azap bir zalip we awadan gurrun başlady musulman dogullar. Şu dünýäde sen näme sowap eden bolsaň, näme günah eden bolsaň, eger sen diýkege sowabyň kabul bolanna bolsa, bolmadykda bolsa, veya günah geçilenle bolsa, geçilmedikde bolsa, ahiratda şoň ewazynda näme beriljek bolsa, beheşten we cehennemden gözüňe köküziljek diýär. Gaw düşüner bolsa, meselen bir musulman adamyň 2 rekat okuyan namazy barmyş, veya da tesbih sanapdyr, Kur'an okuyupdyr, mescid salypdyr, her bir eden sowaby işi. Şonu däni, şoň ewazynda beriljek cennetde näme nygmat bar gözüne köküziljek diýär. Amma eger şol eden işi, meselen namaz iki okuyupdyr, Kur'an iki okuyupdyr, mescidinki salypdyr, şonu Hudaý waqan halis niyet bilen edip de kabul bolan bolsa, şondan aňyrda hoş boljak adam ýok. Şondan aňyrda gönenjek adam ýok. Gyýgyryp da aha men barjak ýerim dip cenneti görüp durjak diýär. Hop. Amma bir moga şoň sowaby kabul bolmadyk bolsa, 2 rekat namaz okuyupdyr bende, amma riyasy barmyş. Oya da ýygynden bir günah iş edipdir, oşa sowabyny hiç edipdir. Ya riya veya ýygynden günah etme bilen sowabyny hiç eden bolsa, oňa da şu cennet köküziljek. Aha, sen 2 rekat namaz okuýdyň, jennetiň şylasy senki, gözüne köküziljek cenneti. Amma çonki ibadetin kabul bolmady, bu cennet sana beriljek diýecek. Şondan aňyrda ökünjek, şondan aňyrda kynanjak hiç kim bolmaz diýär. Veya günah da şoň ýalak. Meselen bir günahyny edip durun, gıybetdir, tohmatdir veya zina, fahişe her bir zatdan cehennem gözüň öňüne köküziljek. Eger şu günahyň ýygynden tövbe etmedik bolsaň, peşiman bolup da ökünmedik bolsaň, aha şu cehennem dip hakyky sen düşjekligiň şoňa belli boljak. Oham şondan aňyrda ökünjek we şondan aňyrda peşiman boljak diýär. Ýani bir moga ýygynden tövbe edip de tövbaň da kabul bolan bolsa, onda cehennem sen gözüňe köküziljek. Ýöne çonki sen tövbe etdiň, ýygynden astagfirullahlara aýtdyň, şu sebäpli cennete ýa-ni cehenneme bu oda sen girjek diýip aýdyljak. Oham ýene de şondan aňyrda hoş bolup da begenjek boljak diýär. Liyuraw a'malahum, her kim öz eden amelini, hatta kafirler da şeýle. Kafirler bir sowaby iş eden bolsa, beheştin içinde ýaşajak ýerini öz ýaşap ýörenligini gözü bilen görjek. Amma Hudaý Taala diýjek, çonki sen imanyň ýokdy bu ahireta, cennet taqdilse ýok baba diýerdiň, şu sebäpli bu cennet sana ýok diýjek Hudaý Taala. Amma ahirki 2 ayet. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Her bir adam zerre ýaljak, gawyny, ýaxşyny eden bolsa, kıyamatda görer şonu.
وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Ve her bir adam kıyamette zerre alacak telekani eden olsa da görür. Günah veya da sogab kiçi diýmeler. Ay bu zagazdan sogab olacakmı mege? Ay bu zagazdan günah olacakmı? Bir ağızlıklar, kişicikler ahirim yok. Hudaý Taala metni Kur'an'da aýdypdy. Sen enki kişicik eden sogabında kıyamette gözüňe görünmeli. O enki kişicik eden günahında kıyamette gözüňe görünmeli. Şo sebepli ol serwer serdarın owadan mübarek hadislerin bir kisini okuyup berelim, gaw dikkat edin. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ittaqun nara walaw bi shiqqi temratin walaw bi kelimetin tayyibatin. Nagat owadan aýtdy Peygamberimiz. Siz ey ummatım otdan qorunun, otdan kaçın, walaw bi shiqqi temratin, eger bir ýartyjy hurmany sadaka verme bilen bolsa da, walaw bi kelimetin tayyibatin, eger birji däne gowja sözüň bilen bolsa da cehennemden qorunun diýär. Sen şuma bir ýartyjy hurmany sadaka verme bilen bolup barýan iş ýok, veya bir azyk sözüň bilen bir bitirýän işiň ýok. Bir moğa beýdimeler ki ay bu zagaz bilen näme sogap boljak ýok. Peygamberimiz diýipdir, onu az sanama. Otdan gornun azyk sogap da bolsa, bir ýartyjy hurma berme bilen ne bolsa, veya bir kelime söz bilen birini hoş etjek bolsaň, şonu aýyp azyk sogap diýme diýipdir Peygamberimiz. Son kıyametde hükmen şon cezası var. Veya da günah tarafta aýtýar. İyyâkum ve muhakkirâtu'z-zunûb. Ey ummatım, heyvara haberdar olun, agah olun ve korkun muhakkirâtu'z-zunûb. Günahın avuncağından. Ey bu zagaz günah olacak mı mege? Ey günahcık ahirim be, kişçik ahirim, hiç raddiyar ahirim yok, deyitmem. فَإِنَّهُنَّ يَجْتَمِعْنَ عَلَى الرَّجُلِ حَتَّى يُهْلِكَنَّهُ. Ravahu Ahmed. Hatta şu kişicik günah diýäniň bir adamda bir üýşür kän ýygnalar, hatta enki şu adam özüni halak eder, cehenneme ýeberer diýipdir. Ay bu jawab günah näme? Bir defa etsen kişik, iki defa etsen kişik, amma bu jawab günah bilen gidiversen o günah bolu. Kon bolýar, daň ýaly bol gidiberýär. Biz Peygamberimiz diýipdir, günahın kişiginden gata haberdar bolan diýipdir. Birden kiçi saýyp barşyňa şu kişik günahly seni halak edamasyň diýipdir. Biz bu ayetlerden düşünmeli adamı, günahını da kişik tanımalı veya sogabı da. Yani bir kişik günah, bir kişik sogaby, bula kişik diýmeli. Gaty haberdar bolmaly ki ikisine de kıyamatda ceza vardır. Ama bir awadan sual var musulman da valla. Kişilerde beter jaýy şoňa gowy da jawap berme. Şu mahal insanyň fikrine gelýär. Biz elhamdülillah mu'min, musulman, imanymyz var. Bir işi başlamyzda bismillah, Allahu Zülcelal'ın adı bilen başlaýar. Amma kafir insanla yaşap ya bu dünyada, Hudaya, ahireta, bismillah, hiç daha da etikadi yok adamlar. Qawada gözlesek, şu dünyada kafir adamların zindagisi, imanı yok adamların yani asayaşı musulmanlardan kendir. Ey sağlıkta, mesçilikte, bayçılıkta, servet bilen yaşap yerler. Behterin öýlerde, behterin maşinalatla, behterin tezemmulatla şolan ellerine derhali ki olaryň aslan imany ýok ahireta. Allah Zülcelal'a imany ýok. Bu bular berýärmi ki Allah Zülcelal'ın özi? Amma mu'min musulmanlar ýaşaýyşlary gyrra kafirlere nisbeten bir owadan sual şey. Ve şayet de bir näsele de aýtýandyr we näme diýip şu soraw bolýar diýip hatman aýdaýlyn we iştireýlyn musulman dogullar şu ayetlerden şoň jawaby çykýar.
O da näzere bir gün Hazreti Ebu Bekir Siddiq radıyallahu teala an Peygamberimizin yanında bir saçakta çörek yiyip duran vaxtlarında nahar yiyip duran vaxtlarında yankı ayetler nazil olupdur. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ Adacık sogabın da kıyamatta gözüne görünür. Adacık günahın da cezası badır. Oğum şonda Hazreti Ebu Bekir Siddiq çöreğinden çekinip oturuveripdir. Tasaktan gayrırak durup. Oğum Peygamberimiz deyipdir, näme boldy ya Ebu Bekir? Onda ya Resulallah, men kişicik oğuncak eden günahlarım da kıyamatta sorulacak mı? Peygamberimiz aydypdyr, "Hawa sorulacak" deyipdir. Ýöne aya senin innamına şumada senin bir tiken nakanzanak mı deyipdir. Tiken dürtülanak mı deyipdir. Dürtürlü ya Resulullah. Aya merid olup yatanak mı? Onda merid oldum ya Resulullah. Onda musulmanlığın qaw yarışılati bir azıcık eriyeti şoňa yetenne. Bir azıcık kaygı, gussa, bir azıcık narahati gelenne günahın kefareti olup şu kişicik günahlarını yuyanır deyipdir Peygamberimiz. Ha, inni geleylen musulman da valla. Ulamalan aydışına göre ve hak görründüm kafirler, imanı yok adamlar bir yaxşılık etseler, bir sogap, inni meselen bir yetimin kolundan tutsalar, bir öylenmeni yorani öylendirseler, veya şonyalı qaw işleri etseler, Vakan Allah Azze ve Celle nagat erhamur rahimin musulman da valla. Kafir insanı bolsa yaxşılığının muqabiline bir yaxşılık berjek deyipdir. Amma onun yaxşılığını şu dünyada berjek deyipdir Hudaý Taala. Nagat sogab iş etseler, nagat qawluq iş etseler, insaniyet bilen yaşasalar, Hudaý Taala deyipdir şu dünyada şoň awazına faqat yaşayışdan berjek. Şu dünyada bol nigmatyny içinde goýjak, mesçiliň içinde goýjak deyipdir kafirler ha. Amma bir günahı mortekep bolatala, bir hataya mortekep bolatala, hatta ignan muciyalık, bir zerreyalık bolsa da Hudaý Taala bu dünyada ona eziyet verecek değerliptir. Ona ceza verecek değil, kıyamata koyacak deyiptir. Hatta ignan muciyalık günah dese ona hiç bir bu dünyada ceza verecek değil. Ahirete koyacak deyiptir Hudaý Taala. Şumat gözlep dursak, kafirlan arasındaki bolyan günahlar, onun arasındaki bolyan faziye zatlar, hay şunna yer yudamallayan adam, ay şu milleti da bir sel gelip dargatmar mı ha, zelzele gelip hemmeci yer aşağı girmer mi ha diyen. Amma Hudaý Taala hiç bir azabı iyi vermeye şolara. Näme deyip? Oya yakınlıkta geçti. Biz İslam'ın, musulmanların, Allah Azze ve Celle'nin habibi olan peygambere nagat dil yetirdiler, nagat maskara ettiler. Ay şula ve şu yurttan zelzele gelip dargamalıydık. Amma hiç şart bulanak näme deyip? Allah Azze ve Celle onu bu dünyada ceza verecek değerliptir kafirlere. Ahirete koyacak ki ahiretin cezası münglerce beraber dünyanın cezasından. Hudaý takladım. Amma yöne musulman adamlarına bereks. Bir mümin, bir musulman adam şu dünyada sogab işletse, şoň cezasını Hudaý Taala şu dünyada berjek değerlipdir. Ahirette berjek, cennetin içinde berjek deyipdir. Yöne bir günah işletse, ignan muciyazak küçük günahlardan etse de şoň cezasını şu dünyada berjek deyipdir Hudaý Taala. Gaýgy iyi verer, gussa iyi verer, kıyınçılık iyi verer, işi bitmeyen yaran wagtlary bolar, merid bolar, hemmeti günahlarını yuvar, ahirette günahsız geler ve sogaby kam bolar deyipdir. Ve ahirette derecesi kam bolar deyipdir Hudaý Taala. Şu sebepli mümin ve musulmanın yaşayışı şu dünyada kıyın, ama münafık, kafirın bolçılık ve abadançılıkta yaşarkenler. Hatta bir ovadan gürrünme, şonna inşallah eşitip beter qaw düşünersinler. 4-nji asmanda iki tane ferişte Allah Azze ve Celle'nin me'murları bolan bendefi ne ime va olardan ne isme va ne yatma va faqat Hudaý Taalanyň emrine muti bolup da şoň hyzmatyny gelip beren ferişlere
iki tane ferişte birbirine sataşıptır diye gav dikkat edin. Aham. Selamun aleykum da ve aleykumassalam. Salam verişiptirler. Birisi o birine aydıptır. Ve bir havlukmaşlık bilen, bir ezele bilen, nirik baryan, ila ayna turid. Nirik baryan deyip bir ferişte ondan soraptır. Gav dikkat edin. Onna o ferişte deyiptir. Hudaý Taala bana bir emri etti, şonu bitirmeyene varyan deyiptir. Yönü bitir azip, bitir gimgat bitirecek emrim de deyiptir. O näme? Doğrusu falan ovada, gaw dikkat edin musulman oğullar, yankı gurrun gaw düşünmeli şu belem. Falan ovada, falan yurtta bir Yahudi, yata kafir, ahireta, Hudağa hiç imanı yok. Kur'an'a, peygambara imanı yok bir kafir dünyadan geçecek bolwati falan ovada özü de balık hevesläp duran bolmaly, balık ýepýelýän bolmaly. Şol Yahudi kafir. Yöne şolan ovasynda, şolan derýasynda aslan balık yok bolmaly. Balık ýepýelýär, öljek bolup barýar özü de. Amma şolan derýasynda aslan seýýatly balık tutubilmän ýören bolmaly. Hudaý Taala bana emretti, buyruk etdi. Men deryan o tarafındaki balıkların hemmesini kavup sürüp, şolan deryasyny balıktan doldurmaly. Balık tutýarlar, basın balığı badyryp etip de basın bolasa, şoňa öwüne bişirilip de ýetsen, Hudaý Taala şoň islegini şu dünýada, şoň şehwetyny bitirjek bolýar. Şo sebepli men baryan deryadaky balıklar şolan deryalarına da kawmany diýipdir. Bir kafir adam Hudağa ahirete imanı yok, amma öljek boğa heves edipdir bir balık imanı. Hudaý Taala bir feriştani ýörüpdir, tamam balıklar şoňa başyn kawum, hulasa şu balıgy ýetsin, iýsin şo, hevesine ýetsin. O da näme diýip? O ferişte aýdypdyr musulman da walla. Şol kafir adam bir ýaxşylygy etmedi, megerenki Hudaý Taala şoň jezasyny şu dünýäde berip gelýär diýipdir. Her bir sogawy işlip eden işini Hudaý Taala ýaxşylygyny şu dünýäde köködip gelýär diýipdir. Fakat şol adamyň birji däne eden haýr işi we birji däne eden gawy işi we Hudaý Taala şu gawy işi de kıyamata kalmasyn, şu balygy heves etme bilen, şu balygy öwüne ýetirme bilen, şu haýryny däne jezasyny şu dünýäde bereýin diýipdi. Hudaý saklasyn musulman da walla ahireta birji däne sogap bolmany Hudaýyň ýanyna sataşdyn diýip Hudaý Taala şo işe de otdy. Nauzu billahi min zalik. Ol adam haýr işi bagyrsa Hudaý Taala jezasyny berip gelenmiş. Birji däne haýr işi alypdyr ki, hani şoňa jeza berilmäpdir. Inni öljek de bolup duran bolmaly, özde bany heweslän bolmaly. Hudaý Taala şol eden haýr işiniň mugabilinde şu balygy basym öwüne ýetiripdir. Taýinki ahiretde bir däne sogapsyz we tamamy gunahy hata bilen bardyr. Amma bu ferişte ondan sorapdyr. O sen niýerik barýan onam? Onna o da diýipdir, men Hudaý Taalaň bir emrini, bir buyrugyny bitirmäne barýan, menki de bitirgen we bitir ajyp zat diýipdir. O näzire? Falan ýurtda, falan owada bir musulman, salih adam 5 wagt namazyny mesjidden galman okyp beren aňyr baş takwa adam dünýäden geçek bolupdy diýipdir. Amma özü de tariýa iýesi gelýän bolmaly. Şol adam öljek bolup ýatan adamyň goýnyň sygyryň ýagy tariýa hewesläp ýatan bolmaly, şonu iýjek bolup. Amma Hudaý Taala maňa emretdi, şol awada tariýa bolsa eritde çykdypdy. Şol awada tariýa bolsa eritip de dargatmaly men taýin ki şol adamyň bokurdagyna, şol adamyň agzyna tariýa barmasyn. Ve şo iýip bilmänligi sebepli bir azajyk narahat bolar, bir azajyk gama girer. O hamda bir däne eden günah işi bolmaly şol adamyň şu gunahynyň jezasyny şu dünýäde ölmeginden öňse çeksin. Her bir günah iş edende tövbe edipdir. Hulasa ýuwulyp gelýänmiş musulman adamynki birji däne günahsy galypdyr. Şu gunahyny Hudaý Taala ýuwjak bolup öljek moga sariýa ýetipdir. Bir ferişte barıp şu ovadaky tamam sariýaglary eridip de aýrypdyr.
tayin ki şol adam iyi bilmeden o iyi bilmeyene de narahat bolup bir gamı olsa girer o gamı olsa girenne hal bir tane günahından kefaret bolar depdir. Gözden Hudaý Taala ne kadar mümin musulmana lütfu keremi ne kadar kan inne ol adam o bir tane günahı da kefaret bolup da yolli Allah Zülcelal'ına günahı tataşrap. İki ferişte şu gurrunları etyen bolmaly musulman da vallahi. Hem ahirki şu mawrutda da bir hikaya Hazreti Musa ala nabiyina ve aleyhissalatu vesselam bir gün şeýle derya kenara çıkıptır sahile görse iki tane mahigir iki tane balık tutan seyyah toroklap da balık tutup duran bolmaly. Birisi mu'min imanı ba ahirete Hudaýa we o birisi kafir. Musulman adam Bismillah Hudaýym ady bilen dipde torunu oklayan bolmaly gaňragyny çekip koranna hiç şart ýok bolmaly balykdan. O kafir adam botun adyny tutup däni öz ibadet etýän ma'budynyň adyny tutup da Hudaýdan başga biriniň adyny tutup da torunu oklayan bolmaly, çekende toru ýöne dolu balyk bolup çykýan bolmaly. Musa aleyhisselam anglapdyr muňa. Ya Resul, eyvar Hudaýa, bulan näzire güni bar? Mu'min adam sen adyny tutup däni suwa tornoklaryny hiç şart düşmänno. Kafir adam bir botun adyny tutanna, bir mujessemaň adyny tutanna torup dolup gelýär. Onda Allah Zülcelal aýdypdyr: "Ey Musa, ýokaryňa wagt" depdir. Defani wezäpdir. Görse cennetin içinde bir ulukon istahir bolmaly, tamamy gyzyllan, jawahiratdan bejerigli, içinde de dolu behterin balıklar, semiz, qow-qow balıklar dolu ki hatta sanyny Hudaý bilmese başka hiç kim biljek däl. Şu hawzyň üstünde de ýanky mu'min adam, musulman adamyň ady ýazgly bolmaly. Şonky diýipdäni. Bäriňe wagt diýilipdir, beýlesine wagtdyr, cehennemin içinde ulukon otdan bir istahirlanmışdyk. İçi dolu, içiyan, yılan, akrab şu formlardan dolu yankı kafirin ady ýazyldymış. Oğlum şondan yankı balyk tutýana Hudaý Taala aýtdypdyr. Eger şu dünýäniň maly gerek bolsa, o jennetdäkini alyp bereýin ha diýipdir. Oğlum şondan ol adam aglap, ya ey Musa aleyhisselam, eger Hudaý Taala men bokurdagymdan çöregimi alsa da men agdymdan iwiskimi, rızkymy alsa da sabrederim, amma jennetdäki malymy bu dünýäde harjatmaryň depdäni şol zadyna razy bolupdyr. Biz kän gelýän sualatlaryň biri mu'min musulman Bismillah Hudaýym ady bilen nip ýerekýär. Hudaýym ady bilen nip dukan asypdyr. Hudaýym ady bilen nip bir işe giripdir, amma işi oňmanly. Amma bir kafir yata günahkar adam bir işe girende işi däni gowrawa salyp da barýar. Şonda hiç moga wa onky dogry bolmaly diýmeler. Hudaý Taala şu dünýäde saňa biraz qyyn geçirjek, ta hemme gowluklaryň jazasyny ahiretde berjek bolýar. O şu dünýäde eden günahlar insanlaryň günahdan boş däl. Etýän günahlyň jazasyny şu dünýäde berjek, ta ahirete galmasyn diýip musulman da bollar. Hudaý Taala hemmemize rahmet edip günahlarymyzy geçip de ahirette peýgamberimiziň şefaatyna nasip etsin. Amin. Hemmemiz bir elhamdülillah oky berelim. Allahu billahi mineşşeytanirracim.
umur khari dua et de vera. Amin. Allahumma amin. Bir dua edip telefonuna tafsirarlar da var. Onların hakkında da dua ediyorum. Amin. Huday Teala müşküllerini amtad etsin. Müridlerini şefa versin. Amin. Allahumma amin. Amin ya Rabbel alemin. Allahumma amin. Amin ya Allah. Allahumma amin. Berahmetike ya erhamer rahimin. Muvaffak olun.